Bismillahirrahmanirrahim. Ey mümin musulman doğan qadim zamanı Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'dan ta yanrak täzelik zamanı taqriban 100 yıl 200 yıl mundan öňçäge çelli ulamalara çi dini mesele bolsun çi dünyevi mesele bolsun soraga edilýänmişdikler. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'a dünyası barada da sual edilýänmişdik, ahiret barada da sual edilýänmişdik. Sahabe-i keramlardan, alimraklardan müşkilat-ı dini bolsun, müşkilat-ı dünyevi bolsun metreh edip jogap alýarlamışdyk. Hazreti İmam Azam Ebu Hanife hatta bir livan istedi, hatta bir tavuğu istedi Hazreti İmam Azam'dan bir sual etýärlemişdik. Ey İmam Azam, nämetse karşyndy? Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın bir bereket eden dini bolan soň hem musulmanlaryň dinine peýda, dinine jogap bolupdy. Hem musulmanlaryň dünýäsine jogap bolup duran bir kamil din bolan soň bir barnamyga asasy bolan soň Peygamber janymyz ondan sonra sahabalar, tabiinler, tebe tabiin taqriban ýanrak Hazreti Mahtum Mulişanyň mugasynyň deňine çelli musulmanlar dünýevi zatdan şeýle ulamalara geňeşýänmişdik. Meselen Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam iýbiçigi barada kän towsiýeler beripdir. Aleykum bi albanil baqar. Ey ummetim dipdir Peygamberimiz, her moga süýt düşek bolsaňyz behterin zat insanyň tagziýesini bedenine salim edýän zat derdine derman boljak zat sagyryň süýdüni için dipdir. Eger süýt düşmeli bolsa peýda terin süýt Hudaý Taala insany sagyryň süýt etdi dipdir. Bir moga da etijek bolsaňyz janyňyza sagat boljak bolsa, ýüregiňiz ýumşak etjek bolsa, her zadyň etini ýeseň şoň tabiaty insany siňe ondan çyrym goýun ýalylmyýarmy? Goýunyň etiniň hemişe dipdir, ýüregiňiz ýumşak bolar, mehabbetli bolar dip Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şey diýe. Ya ýene bir hadis şerifde diýe: Aleykum bi albanil ibilil berriyye fe innaha dawa'un min kulli da'. Ey ummetim dipdir Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bir moga yine sığırdan başga da bir zatyň süýdün içjek bolsaňyz düzze gezip beren çöpçörden o düzdäki otlatlardan tagziýe edip beren çölläki gezip beren diýen çaly diýen süýdi gory ölümden başga zat bolsa hemmesine dermandyr dipdir Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Eger iýjek bolsaňyz, eger içjek bolsaňyz, iýbiçge dahymda bernamaňyza saljak bolsaňyz sagyrdan soňa çölle gezip beren diýelen hewere derde dermandyr dipdir. Ýene biri Peygamberimiz aýdypdyr aleyhissalatu vesselam, eger süýtden başga da bir derman şodur Allah Taalaň şefa goýan zadyny iýjek bolsaňyz aleykum bil habbatis sauda. Eger süýtden başga, lebeniýatdan başga zatda da Hudaý Taalaň şefaýa kamil goýany biljek bolsaňyz siýadanan hemişe zindegiňizde bolsun dipdir Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Ya ondan naşgary Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamdan şogul barada sual edipdirler hatta. Ya Resulallah, men oglumy bir işe saljak dipdir biri, sahabalaryň biri. Haýsy işe salsam kadip Peygamberimizden sual edipdir. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam tijarety maslahat bilipdir. Tijarety maslahat bilenne de eger eliň giň bolsa dipdir Peygamberimiz. Şu asyrda gerek gurrun ha, ey musulman. Sermaýaň hiçde dahymda haýsy ýoldan gunoňyň bes geçirjeň bilmändir ol musulman eders. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, sermaýaň elinde bolsa dipdir, dawar tutun dipdir. Şon dawar diýenler ittahidul ganam fe inne fiha baraka. Hudaý Taalaň bereketi şu sürde bardyr dipdir. Goýunyň sürsünde, geçiň sürsünde bolsun. Ganimat bolsa urbap barýandyr. Eger sermaýaň kän bolsa dawar tutun dipdir. Ýok, sermaýaň az bolsa, eliň dar boljak da bolsa, özüň bir kärgeri edip günoňşyň aýlap ben, ýene de tijarata urjak bolýan sermaýaň da ýok. Näme etjeňi bilmändir bolsaň tawuk tutunypdyr. Tawuk çyşa azazyk sermaýe gerek bolýanlar. Beterdi Hudaý Taalaň bereketini Allah'tır. Or wagtymda sonra sermaýen kän bolar, ýyzyn dawra wuramallar dipdir. Ondan sonra kıyamet goýlaryny bereks boljak. Nirde sermaýesi ýok adamlar, nirde Peygamberimiziň mucizesi ha. Nirde sermaýesi ýok adam dawar tutunjak bolar, ýyzyny dur bilmäni görseň hemmesini satyp oturandyr. Men diýen baý adamlar da sermaýe eline oýnap duran adamlar da kıyamet goýlaryny tawuk saklajak dipdir Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Kıyamatyň alamatynyň nep sanapdyr da. Günäkärçilik ýasagabyň gurrunda ha. Ýöne kıyamet goýlaryny şogullar da bereks boljak dip Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şey diýe.
Şu derste näme gördüň bolly? Peygamberjan ya sahabalardan, ulamalardan her asyrda hem dünýä barada hem din barada sual edilýänmişdik. Ki wagan dogry görürüň. Çün dinne hemmelerde akıl berilipdir Kur'an-ı Kerimde. Hatta sahabalar aýdýar Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň sahabasy biz bir mugada diýen üstünde bolsak ya atyň üstünde haq. Ulluqan gurrun aýdypdyrlar ey musulman dogan. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň sahabalary aýdýar Kur'an-ı Kerim'de "Ma farratna fil kitabi min şey" Allah Teala bir agzamadyk zadım yok diye Kur'an-ı Kerim'de. "Ma farratna fil kitabi min şey" men bir muqaddas kitabi berenlerin şoň içinde bir agzalmadyk gurrun yok diye. Hatta sahabe-i keramlar näme diye Hazreti İbn Abbas ýaly evvelin mufassir Kur'an-ı Kerim'de aýdýar. Şoňa meňdeş ulamalar aýdýar sahabalardan biz atyň üstünde oturan bolsak ya diýen üstünde oturan bolsak bir muwaqamçymy diýtasa şo gamçyny Kur'an-ı Kerim özep tapýatdyk diýär. Yani ilmi giň bolmaly Kur'an-ı Kerim'iň içinde din ýa-da tamam insanlara pasyk ku bolmaly. Bir wagtda bir ewliýalaryň ýanyna gowy düşünmeli görüň ha. Ewliýalaryň ýanyna bir kafirin biri gelipdir. Ey ewliýa diýipdir, sen özüňi din İslamyň eteginde bilýän, kän nefer sen ziyaretinge gelýäti. Kur'an-ı Kerim'de de "Ma farratna fil kitabi min şey" Kur'an-ı Kerim'de agzalmadyk gurrun ýok diýýär. Men adam bam Kur'an-ı Kerim'de diýipdir. Onda sen adyň näme diýenni? Onda men adym Kuke diýipdir. Kuke. Iniştada belki adam alimy ýok adam bolsa ýok diýjekdir. Ya Kur'an-ı Kerim'i bir zahiri manasy bilen giden bolsa, Allah Taala'nın dosy bolmasa, gursagynda ilim çoğupdyran adam bolmasa, Allah Taala'nın dosy bolmasa, Hudaý Taala'nın nuru bereket edip ilmin berilmedik insan bolsa jogap bermeler da. Bana diýipdir, sen ýöne bir şerti bar. Sen adam Kur'an-ı Kerim'de bolsa musulman boljakmy diýipdir, onda musulman bolaýyn diýipdir. Onu Kur'an-ı Kerim'iň suralarynyň içinde bad diýipdir. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Ve izâ ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha ve terakuka qa'ima. Kul ma indallahi hayrun minel lahwi ve minet tijara. Wallahu hayrur raziqin. Sure-i Cuma'nın içinde baki diýipdir. Ve izâ ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha ve terakuka qa'ima. Kukan bir manasy ýok ha otada. İki tane kelimeň arasyndan gelen zat. Ve teraku bir kelime, kada bir kelime. Emma Allah Taala kıyamete çellimşi insanlara jogap boljak bereketli kitap bolan soň, şoňda da adam bir ýerek sagışdyryp goýupdyrda. Ma farratna fil kitabi min şey. Tamama musulmanlaryň bir müşkiliniň biri ulaqan mozelleşi. Biz rawanşanasa waranmyzdan Kur'an-ı Kerim'e gelsek kän ýol taparsyz. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.